Saman-Epe gaz ýatağynyň çägindäki gaz kompresor stansiýalaryna zähmet çekýän 70 töwregi Hytaýly hünärmen 29 sentýabrda howa ýolları arkaly Hytaýdan Türkmenistana dolany. Türkmenabadyň halkara aeroportuna gonan uçurda pandemiýa sebäpli 6 aýdan gowrak wagt bäri Hytaýda saklanyp galan Türkmenistanly bir lukmanam bar. Hytaýly hünärmenler Fara Vetrawynyň çäginde 14 günlük karantina ýerleşdirildi. Bular barada Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berýär. Farabdaky Hytaýa gaz berýän Saman-Epe gaz kompresor stansiýasynyň hünärmenleri Hytaýdan geldiler. Olar Farabda 14 günlük karantina ýerleşdirildi diýip habarçy habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä Hytaýly hünärmenleri bilen bir hatarda ýurda dolanan Türkmen raýaty Türkmenabadyň köpügurly hastahanasyna ýerleşdirildi. Saman-Epe gaz ýatagyna ýüze golaý Hytaý hünärmeni işleýär. Fevral ayında Hytaýa giden hünärmenler pandemiýa sebäpli Türkmenistana dolanyp bilmän bir näçe wagt Hytaýda galmaly boldular. Olar öz ýurduny 1 fevralda täze ýyl bayramçylygyny bellemäge gidipdiler diýip habar çaýtdy. Türkmenistana dolanan 70 töwregi Hytaýly hünärmeniň arasynda ýokunç keselleri boýunça bir türkmen lukmanam bar. Ol lukman Aşgabatyň çoğunludaky ýokunç keselleri hastahanasynyň barlygy hany lukmany. Ol Pekin şäherindäki türkmen ilçihanasynyň işgärlerinden gan barlygyny almak üçin Pekine baryp uçurlar ýatyrylandan soň şol ýerde galdy diýip habarçy habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä pandemiýa başlamazdan öň Hytaý hünärmenleri Saman-Epe'däki gaz kompresor stansiýasyny her 4-5 aýda bir gezek çalşyk esasyny işleýärdi. Hytaýdan ýurda gelen soňky topar Saman-Epe pandemiýa başlaly bäri gelen ilkinji hünärmenler topar bolup durýar. Türkmenistan Fara Vetrawynyň çäginde ýerleşýän Saman-Epe gaz ýatagyndan Hytaýa gaz berýär. Türkmenistan Hytaý gaz geçirjisi 2009-njy ýylyň dekabryna işe girildi. Saman-Epe gaz ýatagy bagtyarlyk şertnamalaryň käniniň çägine girýär. Bagtyarlyk käni häzirki wagtda Türkmenistanyň üstü açylan eň iri 2 gaz käniniň biri bolup, onuň çägindäki ýataklary gözlemek, gurnamak we işläp taýýarlamak işlerini Hytaýyň Milli Neft Gaz Korporasiýasy amala aşyrýar. Bu aralykda 29 sentýabrda Interfax habar agentligi Hytaý gümrükhanasynyň maglumatlaryna salgylanyp, Hytaýa gaz bermek boýunça Türkmenistanyň 1-nji orunda durýanlygyny habar berdi. Maglumata görä Türkmenistan Hytaýa gaz üçinçiligini 1,8 milliard kub metr töweregi artdyrdy. 2019-njy ýylyň ahyrynda Hytaýdan ujalan koronavirus pandemiýasy ýurtlaryň arasynda ýolagçy gatnawlaryny çäklendirdi. Türkmenistanyň howa ýolları kompaniýasy Hytaýa uçur gatnawlaryny fevralyň başynda togtatdy. Bu aralykda 1-nji oktýabrda Azatlyk radiosynyň Lewapdaky habarçysy welaýatyň administrativ merkezine maska giýmekdigine gözegçiligini güýçlendirilýändigini habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä Türkmenabad şäherine polisiýa işgärleri ýörüýti awtobuslarda aýlanyp maska giýmeýän raýatlary polisiýa bölümine alyp gidýärler. Ol maska giýmedligin jerime töleginiň 28 manatdygyny habar berdi. Bir raýat maskasyny eline tutup barýardy. Polisiýanyň ýörüýti awtobusy onuň ýanynda saklandy we polisiýa işgärleri zorluk bilen onu awtobusa mindirjek boldy. Ol maskamy ýaňy çykardym, ha maskany daktym niýse de onu awtobusa mindirdiler diýip habar çaýtdy. Türkmenistanyň saglyk edaralary şu wagda içinde ýurtda resmi taýdan hasaba alynan koronavirus hadisesi barada habar bermedi.